Salam dostlar. Bu videomda, yani YouTube'da ikinci videom. Size görkezmekçi olan zadım internetten näet pul gazanyp bolýar. Onun için bize gerekli olan zatlar Play Market. Play Market'e girýäs. IPWeb programma, IPWeb sur programmany skaçaýt edýäs. Skaçaýt edildikden soňra, yani registrasiýa bu program meni registrasiýa edilen. Onun hiç kynçylyk zady ýok. Näde pul gazanýas? Ýokarky tarapda çepde zarapotat bar basýas. Bizde nähili pul gazanylýar? Şu timerin hasabyny, yani ýokarda görýän bolsaňyz ýaşyl 19 kopeyka berýär bize. 197 ýaşyl 19 kopeyka berýär. Yani belli bir reklamlaryň görmeginiň esasynda biziň hasabymyza pul geçýär. Men hasabymda şu 22 kopeyka bar. İstenlik bir şu wagt utorandan soňra 5 etap bolýar. Şolaň üstüniň birine basýas. Bizde wagt ýentäzden 30 sekunddan 20 sekunddan ýa-da 40 sekunddan aşağı gaýdyp başlaýar. 5 etapdan soňra bizdäki ýani 19 kopeyka biziň hasabymyza geçýär. Hiç eýlenmesiz. Bular men hemesini et görkezjekler. Videonu uzalyp oturtmaly. Indi şundan nähili pul geçirip bolýar. Aşakda wywesi деньги vardır. Basýas. Yani bu programma через VPN işleýär ýa-da çykýas. Täzeden girýär. Şoňa загрузка etmek üçin bir загрузка. İn geçirmeli pulumuz görýän bolsaň 3 rubl. Yani Megafon, Beeline, rossiýski nomerler, Kiwi koşulýok, Payer ýa-da WebMoney, Yandex dengi hemmesine şolaň 3 rublan galanlarına bolsa 300 rubl, 100 rublan geçirip bolýar. Yani iň esasy geçen okmy barlamak üçin 3 rubl bu hakykatdan hem geçýär. Yani men görýän bolsaňyz ine gördüm. Ay günü yazılgı, haçan ve ne var geçirilenliği, neyse geçirilenliği. 288 yani 3 geçirýän komissiýa bilen 288 men Payer koşulýomy geçýär. 3 rubl soň 288 soň 3 17 rubl ine. Görüşüňiz ýaly. Hiç arlaw ýok. İsleseňiz bu hemme kişi gazanyp bilen oturan ýerinden, yani bir direk oyun oynandan ýa-da bir kompýuter oynandan diýsen, näçe kopeyka bolsa şonu gazanyp bolýar, öz şoduny oklap bolýar. Islenek Megafon bolsun, Beeline bolsun ýa-da aýşymda ýaly öz şodumda geçirip bolýar. Hiç problemi ýok. Sag bolun, kanala agda bolun. Eger soraglaryňyz bar bolsa, kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Hoş sag bolun, görüşmek üçin.